kakasy. A gelýär bir. Hemme hemme zat. Geldi hemme zat bir nahardan öň açalap işte açary. Açda kymtrylalary ýazanda. Girip girip aýtýar-da. Keýwan presine maňlaýyna çykyp gidipdir bu. O maňlaýyndan jon der ýören ýaly ekine taýyn. Ýazsana. Näme ýazaýyn? Ýaz. Menä erbet zat ýazjakka. Öňem günäm ýetik diýip ýazaýda. Ýazdym. Geçir. Reklamymda ilk defa durmuşa çykyp otyryn. Tiktäbiňem gutly bolsun keýwany. Kakasy kommentariýasyna ýazmasa bolmaz. Aý muňa ýazmasa gelşikli bor ýazsana. Näme ýazaýyn? Aý reklama diý wallaý. Reklamaň ýöremeýän bolsa aglap gör diý. Müňňürip müňňürip aglap göräý. Waý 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 waý. Şular ýalak kommentariýalar ýazýan bolýan bara. Palaw iýen ýaljak bolýan-da limonika gelip. Waý, kakasy, tok tutýamygaý bulary? Şeýdip çykdan diýýärler. Kakasy, Nokia telefonyň gadyry indi bilinýär-dä. Aýtmasana. Ýazsana. Näme ýazaly? Siz arkaýyn tans ediberiň. Siz üçinem özüm utanaryn diýäýdi. Yzyndan neçüs neçüs smaýlik goý. Waý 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 waý. Arasynda limonkaň limonadlaryndanam owurtla-da keýwany geçirip goýaryn. Waý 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 waý. Küýzeden çykan ýylan ýaljak bolup bu näme-aý? Goý. Gözüň telefondan çöpledi ýerine sal. Şular ýaly özüm ýazaýyn no. Ýazsana keýwany. Ýazsana, bek ýazsana özüň ol. Ýazaryn. Näme ýazjak? Kakasynyň içi ýelenende şeýdip hereketler etýär-de. Hakyky şala. Içiňi ýellendirmejek bolsaň limonka gelip iýip içmeliler-ow şeýtýäňe-da. Ötür. Waý, kakasy näme diýýäge? Aý gürläp gürläp içini döksün-de Firawna düşünýän ýok. Ýalaýda. Birinji gün bilen ikinji güni goşsaň üçünji gün bolýarmy diýip ýazaýda şuňa. Waý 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 boldy boldy boldy. Indi limonkany dürli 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 naharlaryndan iýip lezzet alaldy. Atmosfera serede. Waý. Fona serede. Bärik gelip iýip içmän nirede iýip içsekde. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Seň çanagyň gara panjur nämä gerek saňa? Panjur almana gelemok. Nä ynjalygymy almana geldiňmi? Işe girmäne geldim. Işgär gerek diýip geçen ýyl ýanwarda bildiriş goýdug-a. Şony görüp gaýtdym-da. Bolýa, tejribäň barmy? Öň nirde işlediň? Tiz kömek, maşyn sürdüm. Sen barýança hassaň ýedisi bolup gidýändir bolýa. Bärde panjur satmaly, düşünýäňmi panjura? Düşünýän. Aýt han nämä düşünýäň? Düşünýän diýsem ýalançy. E diňle men çygaryk. Bäri H home panjur. Ine panjurlar. Bulaň reňki solanok. Gyzgyn sowuk geçirenok. 5 ýyl garantiýasy bar. Özem iň amatly baha bizde. Şundan amatly bahada panjur bar bolsa, ol panjur däl-de žalýuzdyr. Düşündiňmi? Düşündim diýsem ýalançy. E bar dinozawr bolsana. Näme? Ýok bol ýetik git bize sen ýaly çalasyn işgär gerekkä sen satmaly harytlaryna düşüneňok a muny diňe satmaly äkidip gurnabam bermeli. Eý good morning sen jogap berýänçäň beren soragym ýatdan çykýa gürle. Aýlyk näçe? Aýlyk işleýşiňe bagly üç-dört müň. Dollarmy? Elhe pus ýok ýewro. Sen elläp bir gördüňmi 3-4 müň dollar bir aýda gazanar ýaly. Sen çynyň edip işläňde aýda 3-4 müň manat gazanýaň. Köne puldan. Panjury ýene bir gezek gaýtala. Toty. Edwaji soňky gezek düşündirýän. Bäri H-home panjur. Ine panjurlar. Bulaň reňki solanok. Gyzgyn sowuk geçirenok. 5 ýyl garantiýasy bar özem iň amatly baha bizde. Ýagny H-home panjurda. Düşündiňmi? Men gerek bolsam aýlygy galdyryň ýogsam işlemen. Öö, näme bolýar o? Allarsa işe girjek dik geldi. Muny bara tormoz tutmaýan maşyny kolodka edip ulanamyzda hiç zady ulanyp bolmaýar. Haýal gürreýär o bu. Alla ýa agam men normalny urlaýan adaty adamlara garaňda biraz çaltyragam urlaýan. Men iş alyp. Gül ýaly gürleýär-ä o. Gutlaýan inim. Sen eý çompançylyk işleýäň. Selbi! Telefonlarga javob bermaysan desam sababi shumi? Düşünmedim. Kim bu? Bilemok, birine meňzedýän bolaýmasa. Bilmadim, sizni sevaman degan gaplari qayga qoldi? Özbegistanly kursdaşym diýýän şu däm. O zaman Ükejon seninle beş minut burada kepirebilemizmi? Ey ukalab deb tashlama, liboy qayerda gaplashaman, ketdik. Sır bolmasa sen o kızın nesi oluyorsun kardeş? Man yigiti bo'laman uni. Tushundingmi? Sen kim bo'lasan? Yiğit sen sen. Ha. Anansa ekesi. Ay, Indi sen näme etmeli? bo'ldi aka, qaytib bezovta qilmayman. Maşallah maşallah. Oluyormuş işte. Telefon. Düşün Näme bolupdyr kakasy? Bejerip bolýar. Leýnaý, men-ä bejerip bilmeýän bir santehnik çagyrsana. Santehnik çagyraýyn munda. Bolýa ana çagyrýan Ahmet santehnigi. Haçan geler kary? Ýok geler häzir. Haçan geler kary çaltrak gelasa-da. Ana geldi. Salam. Salam aleyküm. Kim be? Ahmet santehnik sen kontaktyňda şeýle duran eken-a. Gowy bejerýämka ony oňarmaz-a gyz bolsa. Haçandan bäri tanşypkyňyz? Haçandan bäri sen santehnik bolup işleýäň? Altyn aý golda gyzyllaryny satmana bardy. Aý Altyn aý golda bardym arada gyzyllar satmana. Şonda şonda neme etdi santehnik? Aýtda sen santehnik neme etdi aýt düşýäňmi? Ha, santehnikmi? Santehnik neme etdi, a? Indi bize santehnik ders skora gerek bolar. Altyn aý golda santehnik bilen näme etdiň? Ýok gyzyllar satdym sen gyzyllaň. Näme üçin Altyn aý golda satdyň? Iň gymmat sebäbi şolar alýan eken şu wagt beýlekilerden 3 dollar 4 dollardan gymmat alýan eken gyzyllary 90 dollar 100 150 dollar 170 dollardan hem alýarlar eken şoň üçin şoňa satdym. Meňkileri näçä satdyň? 120. Ynanaýynmyş sözüňe.